بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل Ey libasa dolunup yatan gijelerde. قم الليل إلا قليلا Turgul meger giyeceğin bir azyny. نصفه أو انقص منه قليلا Giyeceğin yartyny ýa-da ondanna biraz kim. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا Ya onu ziyadet ve Kur'an'ı tertillep vazih telavet et. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا Tahqiq biz sana ağır kelamı yüklermiz. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا Tahqiq gecede qaim bolup ibadet etmek nefsini horlamaga gatyraqdyr we sözüň dogry bolmagyna artykraqdyr. إن لك في النهار سبحا طويلا Tahqiq sen üçin günnizde uzyn uzak işler bardyr. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا O öz perwerdigaryň adyny hemişe ýad et we hemme zatdan munqati bol şoň tarafyna. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا Allah tebarek ve taaladır meşriqin we magribiň perwerdigary. Ibadet ederge laýyk zat ýokdur meger şol bir Allah bardyr. Pes faqat şony özüňe wakil tutgun. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا Ve kafirlaryň aýtýan zatlaryna sabret. We şolaryny ýaxşy formunda terk et. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا We meni goý we ýalançy diýip aýtýanlary da ki olar nygmatda ýaşaýardylar. We şolarga bir az muhlet ber. إن لدينا أنكالا وجحيما Tahqiq biziň ýanymyzda otdan dynjyrlar bardyr we dowzak bardyr. وطعاما ذا غصة وعذابا أليما We iýeňde boğazynda galýan zakkumdan taamlar bardyr we güýçli azap bardyr. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا Şol azaplar haçan bolar? Yerler we dağlar lerze gelip titrende we dağlar para bolup bir çaşyrlan çäge ýany bolanda. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا Tahqiq biz size rasulî verdik. Size şahit bolsun diýip hemçenani ki Firavuna rasulî verşimiz ýani. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا Pes Firavun özüne iýerilen rasula asy boldy. Pes biz şonu nihayetde güýçli formunda azap berip gereftar etdik. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا Pes ne tariqa qutularsyňyz eger kafir bolsaňyz ol bunyň azabyndan ki ýaş oglunlary qarret ýardy. السماء منفطر به كان وعده مفعولا Ol günde asman para bolup dargar. Allah tebarek ve taalanyň wa'desi hetmidir we boljakdyr. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا Tahqiq bu ayetler pendo nasihatdir. Pes her kim istese öz